Assalamu alaykum, mehriban tomoşaçylar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow özüniň "Eýle döwlet geler orta" diýen eterini şeýle belläp geçýär. Aýdym saatyn goty, biziň halkymyzyň durmuşyny hemme döwürlerde de aýratyn hormat sylaga münasip bolupdyr. Biziň görnükli iýleşlerimizi hatyralamak, olaryň atlaryny ebedileşdirmek we nesillerimiz üçin saklap galmak biziň ählumyň borjumyzdyr. Şeýle halipalaryň birem häzirki zaman Aýdym Saatyn otunyň ägirdi meşhur halipa Nurmuhammed Meredow'dyr. Meşhur aýdymçy Nurmuhammed Meredow 1973-nji ýylyň 29-njy martyna Aşgabatyň golundaky Köşew otunyny Muhammed Nur agan hemde Gurban Jemal genejen döwletli ojagyny 4-nji sagy bolup dinýäýär. Olar jemi 5 oğlun, 2 oğlun, 3 gyz. 1990-njy ýylda Aşgabat şäherindäki 20-nji orta mekdep tamamlaýar. Nurmuhammed Meredowyň mehriban käbeti Gurban Jemal aýdymyň aýtmany ora Nurmuhammed Aýdym Saada 15 ýaşynda töwessilip başlaýar, 17 ýaşynda da toýlara çykyp aýdym aýdyp başlaýar. Nurmuhammed halipaň 3 ogly bir gyzy bar. Oğulları Merdan, Didar Muhammed, Kedret Muhammed hemen mehriban gyzy telbi. Olaryň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Arman Nurmuhammed Meredowyň ömrü gysgaken ol 2010-njy ýylyň 5-nji dekabrynda agar ýaraşyklyk birarly aradan çykdy. Meşhur aýdymçy halipa Nurmuhammed Meredow baradaky şu filmimizi taýýarlamak üçin biz Nurmuhammed halipaň öz öýüne, ýagny mehriban käbeti Gurban Jemal aýdymyň ýanyna bardyk. Gurban Jemal aýdy bilen hemde Nurmuhammed halipaň mehriban daýdaty bilen hemde ogullary bilen söhbetdeş boldyk. Beşugun Nurmuhammed Meredowyň döwletli ojagyna mihmançylykda ýanymyzda Nurmuhammed halipaň mehriban käbeti Gurban Jemal aýdy bar, mehriban daýdaty Hacı daýdamyz, Hacı enemiz bar, ýani Sara daýdamyz. Şeýlekem Nurmuhammed halipaň mehriban ogullary Didar Muhammed hemde Kedret Muhammed. Ilkölene şeýle halipany, ägirt halipany terbiýelep ýetirip dünýä getiren mehriban ene köp sag bolsun aýdýas. Gurban Jemal aýdy, ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Aýdym Saatyn otunda näýle aralaşdy? Belki garnaşlaryň birine ýa howsarlaryň birine Aýdym Saada höweti bar bolanlar mümkin. Kim itereg berdi? Nädip Aýdym Saada başlady? Düşümne berilenler. Düşümne aşağı Aýdym pir düşüme girip berdi diýip gurun etdi özü oturup. Şu gurun bilenem özü ýoş telewizor bilen, radio bilen olady dogry. Näçe ýaşynda? Yaşına kendi bilen ýöne ahirkiler kiçirakdyr. Ýegençe ýaly kiçirak. Mektep okuwçysy ora. Şu köçede bedrede oýlar ýa öýe girer bedrede oýlar onuň muzykalny ýakdyp, o zada salym Aýdym saz gurunu. Şondan biraz şokuda alyp, şondan başlatdan toýa gidip başlady ýoş. Telewizorda etadan haýtaýdymçylar dinleýärdi. Akşda park dinleýärdi. Gaýwany halipa otunyny şonu tutundy. Şonu dinlerdi. Uysam şonu dinlerdi, kiçsem şonu. Doğrumy? Şonu bilen bir toýa gitsem derdi käwa. Şonu şu telewizor bilen öýün Aýdym Saada. Elçileri yarama Gözüm kömürümün Bu dünyada Nurmuhammed Meredow hakykatdan hem dolu halkyň söýgüsini gazanan oglan hem dostum hem deň duşragym menden 3 ýaş kiçik bolýardy. Men Nuryny aslyna gaty irrak tanýanna. Häzir aýdym näçinji ýyllar bolýar. Harby gitmäkem 85-86-njy ýyllar. Ondan sala giyizräkine 87-nji ýyllar harby gitmäkem şondan bäri tanýan. Şu ýoluň aňyrsynda şolon çykanlar ýaşaýar da, men dostum da irrakdan tanýan men. Sara aýdym aýdyp oturlýar da, onu käbap Nurum
Nurinim getirýärler, bizden kiçirek bolýan agyr gitarany çalyp bersen aýdýat-da. Şo wagtdan bäri tanýan, onuň men garyndaşlaryny hemmetini tanamdyň. Käwagt ýüregini atjan edýärdi, duran ýerden plan ýerden gelýärdi, onuň bir aýdym bardy, gurulşlýardy, sadynlar bardy. Sadynlarym näle, şu men ýanymda bolsa ertirsen ýandy, ýazen ýandy, men ýanymy bularam. Ýüpüniň üstüne odun oýar ýaly aýdyn barda görgülle. Ýöne aslynda Nuri menim akşyň şägertleri bolýarsa, Akmumy Saparowyň. Ýöne Nuri hakykatdan diňe Akmumy Saparowyň aýdymlaryny aýdan başdan kiçiliginden irki ýadgylaryna diňlesen diňe Akmumyň aýdymlaryny aýdýat-da, Galiba aýdymlaryny. Soňra öz başyna ýol öwretdi. Menim Akmumyň aýdymlaryny aýdýadym, Saparowyň aýdymlaryny aýdýadym ýa-ni ýok diýişmeli handyr, diňe aýdymlaryny onuň ýa-ni kimidi ýarş gurnanlaryna toýdy. Toy pertsebinde men ýany oglanlara salamy Nuriň aýdýan aýdymlaryny men aýdamak. Men aýsam özüm şaýdýandan ikol bilerek aýdylan aýdym, bulaýdym, olam ýa-da menem ýa-da ahir şol ýalarak bolýar. Bizim öz ýolumyz bar, Nuriň öz ýolu bar da. Ýöne hakykatdan dostluk, hormat goýýardy. Menem şol ýaly. Soňky ýaşlarda etjek nesihatim o bassaşlyk bolsa da görüplik bolmasyn diýjek bolýanlar. Men diýjek bolýanlarym aýdymy her kim özi şaýtmaly, her kim öz ýüreginden çykaryp aýtmaly. Şoň üçin näme ýene bir gerek Allahjan iman ekeden bolsun. Öz ýöne hakykatdan bir nime bolany da. Çağa ýalylar, bir gil çağa ýaly. Ýüreginde zat ýok da şeýle fakir zady bolany da. O näme diýär ağacyň näçe miwesi köp bolsa şonça boyun aşakdyr diýär, şonu ýaly bolany da. Nurjan hakykatdan halkyň söýgüsini uldan kiçi gadanan oglanyna. Bağışlar var, nimeler bağışlar bolýar da käbir 5 gün aýdym, 5 tane ýaş, ýa 5 tane gyýdylar, 5 tane oglan goýup sen edip gapdalyna gelip tuğrada düşdüler. Şodurny diýerler de asylyny şu awry saklamak, näçe ýylyň dogamyny awry saklamak kynna. Nur hakykatdan diňe ýaşlardan, ýaşlygyň göwünden turýar-da. Nu esasy hakyky aýdymçy bağışı boljak bolsaň, ullaňym göwünden turmaly, ýaşlygyň göwünden turmaly. Ahir qarap halkyň göwünden turmaly. Şonu başaran oglan diýjek bolýan. Nuri gaty adamlaram ýaşlar hemme gowurýatda Nurjan. Fakirin saýjynet bolsun, ýatan ýaty bolsun. Mene her töwürümde ýatlayanlar. Mehman tomoşaçylar Nur Muhammed Halipa hakyna gurrun godolanyna mehrem inen gözüne ýaş aýlanýar. Şoň üçin Nur Muhammed Halipa çağly hakyna, ýaşgyllar hakyna bir owadan ýatlamalary, ýakymly ýatlamalary dinlemek üçin biz hajenemizi, ýani Sara daýdamda söz geçirýäs. Sara daýda ýegeniniň hakyna nämeler aýdyp bilýär? Wah, Nurjan bir Allah tarapyn bir Hudaý berende hili bolup dünýäýinden çağol. Şeýle bir mehirli, bir güler ýüzli, pespäli, bir hoşgulaw şeýle bir oglan ol. Ula kiçäde deňdi, baýa garyba bolsun, bir durşunny durýan oglanny. Şeýle gowy zihini bolansaň, muny halk derrew toýa çağırdy. Ähli ýerlerde awraýy ýöne Nurjan molly. Ya bir toýa gidenne dowr ýylyal plan hilip ya baýa garyp diýmedi. Hiç saatı aýdyp soğuk gaýdan toýlarynyň hitte hasaby ýokdur. Nur Muhammed
Meredith arada aytsam, neresi adamçylyk gowdy, sunuwatanmady. Menem netibem olup 2008-nji ýyldan 10 ýyl geçenli işlemek netibe boldy. 2008-nji ýylda Bar welaýatynyň Bayramalaş şäherine Kakelli Nuraliýewiň toýuna baranda sataşmak mesler etdi. Şonda meni bärik paýtagda alyp gaýtdy sebäp bolup. Pahy işleşýärdik. Studiýada aýdymlaryny ýazýardyk. Toýlara gidýärdik. Şo döwürler tuğrama toylaram gününe açatdı da. Sonra da ýada men bir täzelik edeliň diýip öýde bir talap boldy da. Aýdymlar işlenýärdi studiýalarda. Şo döwürler. Şon ýaly oglany da öýde. Men paher ýatan ýer ýaly bolsun. Wat çağlar bilen gatnaşyp ýör, oğullar bilen, didarjan bilen. Hedret Muhammed bilen. Şunu en tek aýtmaladım mağlulyny şu ölüsä Kur'an'ı şol adamlar eşitip geldim dip diýdi hiç tadım yok ka diýdi Nurjan diýdi meniň şeýle bir toýumy sowdy diýdi hiç tadı nemesem azdır diýdi. Şu tabytyň öýde ýörek bar ýa-da adamlar durýan ele geçip teşe uly ýola çelli Nurjan tabyty gitdi. Onun fiilagını niýjekmi, abraýyny niýjekmi, pesperligini niýjekmi, şeýle bir gowda ýer gitdi. Şeýle bir dehin entek onuň aýtjak aýdymlary, döretjek zatlary kenni, arzuwy köpdi. Razı edip eni atı gaýyny, saýlawandan gözellerim şowlup toýuny gelgede erkany göreýin garratma meni oğun gyýdyň agytyp şowlup toýuny gelgede erkany göreýin garratma meni Geýen kirikmän oğlan öňüne durupman diýende satyp diýse saralman, gara saçy agarman. Wah, armany ken. Ýöne elbette Allah'ın beren ömrüdür de. Wah, berer ýaly däl. Öýüne, iýline, halkyna gerek oglan ol. Wah, toýlar tutup halkyň içinde bir diýenne her kim şonuň bir edenini gaýtarjak, toý tutup halka terpay berjekdi. Onum armanly yerim görmedi. Ýöne öýde bolmasa-da öýde baýaly. Şonuň edenini şeýle bir adamlar gelip gaýtardy ölýän mara. Ol söz tapamakşyn diýmäge. Wah, ýöne Nurjanyň öýdi ýok. Şo toýda ornu oýup ýergädip boldy. Başga ähli zady yerine boldy. Öýde bolsa-da şondan üýtgeş edilmedi. Şunuň abraýy bilen eden zatlaryny halk gelip toýuny tutup berdi. Öýde görmese-de biz gördük toýuny. Oğluny ýördi. Toýlar tutuldy. Wah, kapysyna kejebe geldi. Törüne gelin geçti. Wah, agtygyna adyn nakar. Neçe ýatlasaň, näme diýseň henir az. Bagşam ken, ol hakdan içenma, halkdan içenma, zor ayakdanma. Ýöne bir hakdan içen bagşydy. Ähli ýere barsaň, sesini eşitip otyrsyň, durup dinleýän, bazarlarda ýene barsaň, diskini her kim satyn alyp bizi bilen wah, Nurjan şo taýda bir galyk gaýdýan özüň ýogam ölýän diýende sesin gelip durda diýen.
Nur Muhammed Meredif bilen ilkinji gezek tejenne bir toyda görüşüpdik 2007-nji ýylda. Sonra şu toy ýerde ikimize bile bir aýdymy Nur Halifaň bir aýdymy aýtdyrypdylar. Bu dünýäde senden özge bagyt ýok, ýok maral. Şol aýdymy bile şol täze ýazgy çykarypdy şo döwürler. Aslında Nur Muhammed Meredif'in aydımlarını kiçilikten dinleyen, kiçilikten ulu höwes döretdi. Heni de çelini şoň aydımlarını aydyp gowy berýän, şonuň aydımlary bilen öz ýolum tapdym diýsen ýalňyşmaryn. Halifa diýsen aydımlar heni de çelini gowy berip dinleýärler. Sebäbi biz aydymçy bolup bilýäs. Bir aýdymy tanıtmak üçin näil ihlas edilýär. Näçe günläp bir aýdym üstünde işlesek hem şol aýdym wapşe dinlenmeýän wagty kän bolýar ýa-ni. Nur Muhammed Meredif'in çıkaran aýdymy şu ýörgün aýdym boldy diýsem ýalňyşmam. Ençeme hit aýdymlary bar Nur Muhammed Meredif'in. Bundan beýlägem başardığımdan entek planımda kän Nur Muhammed Meredif'in enç aýdymlaryny ýene de aýtmak. Nur Halifaň ähli aýdymlaryndan gowy berýän ýöne içinde has gowy berýän men şu kuş dep aýdymyny has gowy berýän we sadam gowy işlepdir ýerine ýetirilşen diýsem gowy şondan bir wet kiňlep berýän. İleride bir öy gördüm, üssü kamışlı vay içinde bir kız gördüm, derderim saçlı. Ey garibız kalan baş, göydürme beni, göydürme beni. Bu aydym benim Türkmenova tele aýlymda da şekille geçiripdim, diýsen owadan aýdym. Gowy berýän aýdymlarymyň biri. Yatan ýeri ýakty bolsun Nur zanym. Nur Muhammed Meredif'in aydımları häli-hälirim ýaňlandyr. Oň aydym könülmeýär. Oň owazy könülmeýär. Oň bir öz boluşly ýoly bar. Häzir ençeme ýaş aydymçylar şol ýol bilen awray gadanýarlar, şol ýol bilen adalýarlar. Ben Nur Muhammed Meredif halifamyz hakda aýdar eken, öçmejek izi goýdy. Bir entemek adamyň ömrüne ömürde şol ýaşap beren aýdymlary bar. Biz şu 31 ýaşymyzda bolsak aý bölek ryma aýdymlarja bizden bir kuş ýaş kiçi aýdymlar ýöne integem şol adamyň ömrüne ömürde şol ýaşap ber. Allaha Hudaýa mekan jennetden Nur halifamyň o ýerine biz ýaş şägirdler ýetişdirip gitdi. Nur Muhammed Meredif bilen 2006-njy 2005-nji ýyllar bir ýerde görüşdim men. Magtymula toýa bardy şonu öýdäk ejemdagy ertdi şoňa bir agyna tüýkürip hata ber oglum diýip. Hawa şonu köp aýdymlarynyň sözlerini pirsepde oturup ta toýdan gutorýança ay sana läle diýen aýdymlaryny ýatladyp oturupdym men. O halifamyň halifa hakda aýdar zat ken aýdar zat gatkenem o Allaha şägirdler bilen agy bersikde şu ýol dowam etmek biziň bar ardymyz maksadymyz şu arkadagy ýurdumyzda bir öz hakyky türkmen aýdymlarymyz bilen bütün dünýä ýüzüne çykmak. Şahir baýly bir bilbil sen gülüňe gonurdym her gün seýle çykanda didarыңdan doyurdum. Men bir perwana bolsam, aşkыңda men yanardım. Bu söýgüde yüregim, sensiň söýgüli ýarym. Sensiň söýgüli ýarym. Anlayına batmadı yarım, yürek yolum gitmedi yarım. Bundan artık gitmedi yarım, bana oğul ver Hudaýym. Anlayına batmadı
yolum yetmedi yani. Mundan artık gitmedi yani. Mana oğun ver Hudayım. Inni Didar Muhammed. Belki sen kiçirek bolmagy mümkin Bedret Muhammed has kiçidir. Esatan kakanyň aýdymlaryny kim işleýärdi? Sağdan bir hili guluga yakınlığı, söldürün manili. Aydınlarını özleri işlediler. Oturup grup basıp, uyuşup oturuyorlar, bir komuta, şaş komuta girýärler. 2-3 günler çıkmadan aydın işlep, sade işlep, özleri döredip halka etirýärler de. Ya söldürünü de hiç iline şu yer bolmanlar diýjek sözüm yok da sağdan edir şoň ýaly. Ya biziň ýa mektep birlenmede gabat geldi de Nur Muhammed Meretowň etadan bir adat başlamaklary, ondan etadan şu Nur Muhammed Halipaň aýdymlary ýanlanýatda. Awtologda bar ýanam bardan şol, Gurbanlykda da şol ýanglanar durar, toýlarda da şol aýdymlar ýanglanar durar. Diýjek bolýanym şol aýdymlar bilen ulurlyk biz. Özüm şu sözüm sağdan hiç andan giden o. Yurdaşlarıyla bile uyuşup yazardılar şöyle. Şu otoğun içinde. Yine mehman tomoşaşılar şu yargı edip duran yerimiz Nur Muhammed Halipaň öz sağdanlar topları bilen aydın işleyen yeri şu devlet ocağı. Didar Muhammed kakın yolunu üstünlükle devam edip durdun. Kemal oturup oylanayan da şeyler hadini koyup gidipdir. Kakın pahir. O anırsı beyarsı görünün o. Giden aydımlar hem at avrayı. Yani şol hadineden beylek aydımçılar ulanıp verirler, ıfkanamak mı? Aynı sebebimin Badır dağılıyordu. Katı kısalıp paramak böyle işleyen, halka getirecek olan kakın aydınlarını aydayan, toyda çıkan nasip olsa aydarsam. 1998-nji ýylda men Nur Muhammed Meretow toýda görüp, şon öz hakyky ýüregime ýakyn halipa saýdym. 1999-njy ýylda ýanyna meni eltdiler, men bir toýda aýdym aýtdym. Şonda halipam arkama kakyp berekellan berdi. Menden şonda üýtgüçük täsirler galdy. Aýdymlaram şeýle bir ýürege ýakyn ýatja galdy aýdymlardy. Benim heves edip şonu gaty ýüregime ýakyn saýan halipalaryň biri Nur Muhammed Meretow. Terçemeniň güllerinden bagş edeýin mayam sana. Terçemeniň güllerinden bagş edeýin mayam sana. Kalbimiň pek owazyndan nagş edeýin mayam sana. Kalbimiň pek owazyndan nagş edeýin mayam sana. Inni ýürek bagrymda ağlap, gözde ýaşym girýän ağlap. Tekrarlardan çemin bağlar, bildirin mayam sana. Tekrarlardan çemin bağlar, bildirin mayam sana. Ödü barka fata veren şähertlerinden kimler? Rahman Huday verdi diýen bar. Eldaram şoň aýdymlaryny aýdýanlar, Eldar Ahmetow diýen. Ken oglan. Ken aýdýan ken, ýöne diýjek bolan özi Nur Muhammed Halipaň. Ine men sana ak fata verdim, bir fata veren aýdymçylaryny soraýan. Rahman Huday verdi ýa. Öýe etip öwrederdi da şoň. Şeyden tuğdu. Öýe etip. Tabii diýalaýdy. O Rahmandan Tapawtlandyr hakykatdan bolana gowy, tapawtlandyr bolana gaty. Halmy yazdyrar daşarda oturup toýdan gelen soň oturup üçe çelle. Şoň öwreder şu ýerde toý arkydyr ýany bilen bile. Nur Muhammed Meretow Halipaň bilen şu ýanky şeýle täsin günler boldy. Şu taýda buwançly bir dostum bardy. Şu Halipa janlara ýakyn. Gitmegime şol oglan sebäp boldy da. Ondan meni bir gün degenlerdi, sen şu Nur Muhammed Meretow'lara gitjek. Şu günem Halipaň toýuny boş güne kenandan bardyk. Ana ýa girdik golaň. Şu ýanky Halipaň görüp şeýle bir meni duýgu boldy, täsin. Şonu ýanyndan görmek, onu da öýüne barıp görmek,
toylarda da şumar bar görülýär, toyda da hatda duşýa bolýany, ýa öýüne barıp şonu ýanyň oturup söhbetleşdik bolup, gurrundaş bolup oturmak ol täsin ul wagtda. Ondan sonra Halipa şey diýdi, "Uwaş dostum, sen diýdi, şägirden çykypdyr. Rahman Hudaý berdi, istibeşdiňmi?" diýdi olen. "Gön şeydi, meni ýüzüme seretdi şeydi." Sen eýdýän, bana şon ýalaga seretdi, ol şonda da gaty uly duýgu boldy mende täsin. O hiç ýanymdan çykmajak. Ýa uwanç dostum, han bir aýdym aýdyp berdi menem. Ay ya. 16 ýaşymdadym da. Aýna göl turşuma gyýryp aýdyp berdim da. Şowat anoran aýdyp berdim şonu. Tuweleme. Ýa muň ýüzi ýyrtylypdyr diýdi uwanjala dostum. Nos umma toylarda görýärdi meni, umma tana uratdan barýan toyda görýän. Aýdym aýtdyrýardy. Bir diýe toýak diýärdi. Aýnan şonda şey diýdi, 2007-nji ýylda görüşemizde Rahmanjan seni gowurýan. Jigim sen bilen diýe daýdar saat diýdi bolan menne şeýle bakyrdım dol. Şeýle begendim de şo diýen sözüne. Onu 2008-nji ýylda şo studiýada aýanky merjenim diýip bir aýdym işledik. Mustaqlamdan şu maçol aýdym. Gowurdy toylarda kän vaqat edýärler şol aýdym. O şu ikinji aýdymdan diýet. Aýda aýlydim bolan şonda. İnşallah Rahmanjan. Ökman aýdar diýdi bolan. Şonda da şeýle begendim şo sözüne Halipa janyň. Ondan sonra ikinji aýdymdan 2009-njy ýylda çykdy. 2009-njy ýylda ikinji aýdymdan aýymla ellip şonu ýaly aýdym çykardyk. Oňam şekilli ýagdaýynda onam mustaqlamy o garşaly. Bewiller gül açynna almaýan aklabyrda Etse kimin dağın anaracan Saçın şamar bolun bimar Gözleri humay nurana ay Yüreğim para para anaracan Dünce Hakan Pahir'in ayağı kaldıran aydımçıları Häzirde de yardım edýärlermi? Habar tutup durýarlar dämi? Yo. Saňlaşýarlar. Näme gerek, näme kömek? Ya ýöne interview üçin diýýärmi? Halka arasynda bir ýene bolmasyn diýip. Yo, bu ýaly Getirip kimisi pul koyup gidiyor, o zat edeceğim deyip, yaratacağım zat edeceğim deyip getirip berip gidiyorlar. Oğullar. Ha, böyle sağlamı sorap. Geliyorlar, borçut golüne yoldaşlar geliyorlar. Indi Nur Muhammed Halipaň bir köpçülüge, muman halk arasyna ilkinji çykyp adal baştan wagty bilen hemmämiň aňynda galan ilkinji gerek ýaňlan diýarim telewiziýa. Ýaňlan diýarmy gatnaşjak diýip aýtdym size. Gidip gatnaşyp geldiler. Şu toy ýalet geldiler aqdan gelen. Tuğulan. Televizor berdiler padarka. Köp saatler ellerini oğullar bilen alıp begenşip berip oturdular.
Hormatly jüri agdalımız Nur Muhammed'e näçe bal berdiňiz? Aman Saparov 9, Kömek Murat Akif 10, Şadırdı Eliyasov 9, Maya Turliyeva 8, Cemal Saparova 9, Şah Mehmet Beşimov 10, Berdimurat Berdiyev 10, Gülşirin Alicanova 10, Aşır Cumayev 10, Devlet Şarif 10, Anne Ulgurdova 5, Ateş Taparov 10, Attı Şarif 8, Yegen Nurdin Ejepov 9, Mehmet Kurbanov 10 bal. Yanlanırıp depeleri dedileri men şeýle bir aýdym aýdatym gelýär. Şatlanırıp yürekleri yüzleri men şeýle bir aýdym aýdatym gelýär. Türkmen baharyna ýadyna gurban, ýady meňdeş gyýylyň nädine gurban, bolup bir gödeliň özüne gurban, men şeýle bir aýdym aýdatym gelýär. Ajaýyp dünýäde gödel dünýäde, duruşu bilen aýdym gadal dünýäde, ýaşanyňy degýän hedil dünýäde men şeýle bir aýdym aýdatym gelýär. Aýdym saz adamlaryň göwnüni joşdurýar, adamlary ruhlandyrýar, ýaşaýyşa, durmuşa töýgü döredýär. 1990-njy ýyllaky ýanglan diýarym telewizionda gatnaşanna bir ýaşazyk şepikdice görmegi bir hoş niyetli, nurana yigit şol konserde gatnaşdy. Menim şol konserti ýene bir ýoldaşlarymyz bilen alyp barýardyk. Ýanglan diýarym telewizionda 1990-njy ýylda şol ýarışda da ýeňzi boldy şol. Şonu halkymyzyň söýgüsini, hormatyny gazanyp, ýaşlygyny teretmeden eýem halk köpçüliginiň söýgüsini gazanan ýaş ýyllarymyzda ullukan halkymyzy baha berdi. Şu toýlarda, zatlarda bilekän boldukda, şu eşdiýärdik-de halkymyzyň bir aýdýan gurrun bardy. Öýlenmedik, ýigitlenmedik. Ay nuru bolmasa men öýlenjek gel, nuru bolmasa men durmuşa çykjak däl ýen gaýyllanmaz. Kän boldy. Şon ýaly bir halkyň söýgüsini, hormatyny gazanyp, halkymyza gowy lezzet beren, hedil beren aýdymlary bilen, o adam kärçiligi bilen, özüniň şahannalygy bilen şeýle bir halkyň söýgüsini gazanan ýyllarymyzyň, ýaş ýyllarymyzyň biridir. Arman ömrü gyýsken ýatan ýeri ýaty bolsun, onuň oğul gyýylaryna, dogan garyndaşlaryna, iň ýakyrlaryna, hemmesine iň gowy arzuwlarymyzy aýdýar. Şeýle perdendi terbiýelep, ýetişdirip beren ata-ene, gaty bagtly ata-ene hazaplanýan. Ina mehriban arkadaşymyzyň aýdýan mydama gowy sözleri bar. Öňkü medeniýet sunugat adamlarymyza hormat goýmaly, olaň eden işlerini tip-tipden ýatlap durmaly. Gaty dogry aýdýar hormatly arkadaşymyz. Şol üçin häzirimne ýürüten medeniýet sunugat adamlaryna hormatly prezidentimiziň goýgan sarpaty gatullokan in häzir medeniýetimiz sunugatymyz gaty el ýetmez derejelere çykdy şu wagt. Şeýle bir aýdymlar aýdylýar, şeýle bir sazlar çalynýar, tam toparlanmaz. Umuman medeniýetimize sunugatymyza berilen üns juda ullokan. Medeniýet halkyň kalbydyr diýilýär. Dogrudanam şu medeniýet sunugat adamlary elmidama halkyň öňüne hyzmat edip, halkyň söýgüsini gazanýarlar. Ne şeýle aýdymçylarymyzyň biri Nur Muhammed Meredowdy. Onuň ýatan ýeri ýaty bolsun. Biz onu mydama kalbymyzda, yüregimizde saklar. Sebäbi ol bütün Türkmen halkynyň yüregine orun alan şeýle gowy estrada ýyllarymyzyň gowy lowrdarap duran ýyllarymyzyň biridir. Nur şinne ýatyn. Allah ondan amrari bolsun, bizden amrari bolsun.
1999-njy ýyl we 2001-njy ýyl aralyk Nur Muhammed Meredow halipa bilen bile toýa gitmek, işleşmek bize de nesip etdi. We kän bilece işlän bir 3 ýazgalar albom çykardyk. Olam şuma da çenni halk köpçülikde dinlenmemýär, söýülip dinlenipýär. We Nurjan bardy, Nur Muhammed Meredow bardy aýtmany zatkän ýeke şo bile biz ýaşlygymyzdan bile kän bir hemme taraplaýyn bir praktika tarapdan hemme taraplaýyn biziň ösüşimiz üçin bir sazanna hökmünde bir aýdym ýazmakda, toýa gitmekde näle ösüş gazanyp bolunýan bolsa inkän toýa giden bagşylan bir ýerde ne ýara halym bar diýip bir aýdym bardy Nurjanyň. Onuň gün toýa menenmizden bir toýuň bir öz akym bar da bir ýuwaşlyk bilen bir sesiň açylýan aýdymlar bilen zat bizim gün şol aýdym dinläsimiz gelýär-de ýa-da özümizde toýda onuň menim gün şonu çalyp başlaýardym ol nejigim näme çalýar o zat diýetde onuň aýşon ağam aýdyp beräý zat diýip şo bir näle ýa-da bolsaň bir birinji şol aýdymda bir hil ýa-da bolmaz açyp gidýär bir şoňalyk bir halkyň söýgüsini gazanan adam ýatan ýer ýagty bolsun hemme taraplaryň tuwlamy giden şuma şägirtler we bir aýdymlar şuma atlaram toýlamaz bezäp ýör. We innem bir oğulca bilen Didar Muhammed Meredow bilen şuma bilece işleýär, onunam tamamy doly. Nur Muhammed halipa bilen menem ençel ýanyna bile toýup dip çalmak nesip etdi maňa da. Kakamy fazanna boldy. Olam ençel ýanyna bile dip çalyp ýanyna toýda işlesdi. Ondan soň kakamyň ejimi gurun mersine görä totamyrynjy ýyl, ýa-da 2 çaýlyjak wagtym öýe repetisiýa gelenlerini Fakir Arslan Gurwanow, ona kakam Nur Muhammed Meredow eljasyny alyp meni agna çüfläp maňa ak patada alma nesip etdi maňa da Nur Muhammed Meredowdan. Umumyň aýdymyzda Allah'a bu diňe gowy atlamalar galy. Şu adam köp ýere toý baramyzda Nur Muhammed Meredowyň depçesini diýilýär köp ýerde. 2006-njy ýyl Gemide bir toýda dukam. So toýda çalanymy gördü. On meşasymdadım. Onu kimin oğlu zat diýip toýda zat etdi, gördü. Ay sine den malmalagam. Onu 2006-njy ýylyň iýun aýlary öýe gelipdi. FKPMK ilkinji toýma FKPMK toýa gidipdi meni. O, siziň o wagtda. Ay so 2006-njy ýylan 2010-njy ýylyň dekabranyň 5-inde sen ýanyna bile toýa gitme nesip etdi maňa da. Allah jaýatan ýat bolsun. Jaý cennet bolsun. Meni arda Nur Muhammed Meredow halipadan olam bizden arda bolsun. Şu söýgüň, şu hormatyň aňyrsyna Nur Muhammedin özüniň bilent adam käşligi bar. Hakykatdan hem ýani daýdymda aýtdy da hiç gelene baýten garypsen diýen oken. Gelen adama hökman gowuny tapýan eken. Şoň üçin hem halk adyny adanyna Nurum diýenok, Nur Muhammedem diýenok da Nurjan diýerler. Maňa gatken ýazýarlar internet urgamyna we Nurjanyň şu dünýeden gaýdanyna 10 ýyl bolýar. Şol hakyna bir ýatlama film edäň de, bir ýatlama bir video taýýarlaýyn da diýip gatken haýyşnamalar gelip boşdy. Şoň üçin hem şol haýyşlary kanatlandyrmak üçin ilke Didar Muhammed'e jan etdim, gaýrat etdim, teşekkür ederim. Gurnarly. Ne? Edret Muhammed, sen aýdymmy? Men aýdyma başladym. Ha, toýla başladym aýdyma. Benim de kakam ýerden ýöredip, ağam bilen bile aýdyma girişdim. Ýaşap barda kakamyň ýolundan ýörep bilen inşallah ular bir derejä ýeter. Allah ýoluny açyk etsin. Sag bolun. Nur Muhammed Meredow diýilende şu Türkmenistanyň otunda bir miweli agaç gödüňe gelýär-de. Gaty ustan oglan en şeýil du emek bolup dirkeşdik, du çörek içdik. Ýöne Nur bardy gurrun edende muňa aýdar ýal zat köp däray. Men bir ýerden bir mesele boldy. Bizim öýünde bir toýmuz bardy. Şo toýu bir hili Nurjan şo tap goşa toý alyp
iki toy alıptır da bir günü. Ona giýse bizim öýüne toýa gitmeli bolduk. Toýasyny arza etmek niyet bilen. Onda da şu toýa baryldy men günlügi aýdyp beräýin toýuň ýaşly. Saat 9-da başlaýyn, akşam 6-a çen 6 dograt men toýum. Aňarda beherden tarapda men şo tak edip şo taýdy men şo toý togan ýerinde. Toýasynyň ruhsady bilen şolar ýaly giýse ruhsadynar gaýdyp ýolda gelýär hakşyna. Şu batany saat diýilýär-de. Şoň golaý gelenne bir zat görürüňler çygym diýdi. Men diýdi ýaş oglannym. Kiçiräjikdim kakam dünýeden gaýdanna diýdi. Şu içerik sığman diýdi şu batany satyň içine gelip diýdi. Daňdan oglaý gelip durun, içinde ýatyp galyp durun diýdi. Şonda diýär, ak sakally bir ýaşly. Inim tur diýip arkamdan sypalap, ak sakally sellelli. Bar ýol bolsun. Indi sen ýoluň açykdyr diýip, şeýdip bir ak pata berni ýaly maňa bir. Şolar ýaly işaret boldy, şondan soň belime bir mikrofon alyp halka hyzmat edip toýa çykyp başladym. Şondan soň şu ady abra ýalym diýip, öz ağzymdan çıkan söz, öz ağzımdan eşiten dadım. 2009-njy ýylda Köşe Owasynyň Miraly Hojamaga diýip bir toý dik gelipdi. Ondan şol Hojamaga 2 gün toý etjek diýdi. Ödüm öň aýdym sadyň içindeken öz aparady bar eken, Atabaýynkydan aýdym aýdýan eken ödüm. Ondan bir gün diýdi, şu Atabaý halipaň hormatyna diýdi. Oğluna aýtdyrjak kuwat diýdi. Bir günem diýdi Nurjan aýtdyrjak bolýan. Esas toý günüm zany diýdi, şoň üçin men diýdi. 2 gün näle 3 gün toý etmeli bolýan diýdi. Nurinam aýtdyrmasam bolanok diýdi. Onuň şeýtde bu toýuna bardyk. Onuň näme toýa baran soň öýe gelip çörek ýýýärdi o wagtlar. Howlin toý bolan soň. Ondan sonra öýde çörek ýyp oturkak Nurin öýdi. Men diýdi şu ağam maňa goýan sarpas diýdi, men ilkinji halipam şu Miraly Hojamaga diýdi. Men 13-14 ýaşly oglandym. Baryp şeýle aýnalar bar, içinde repetisiýa diýen ekenlerde. Öýüň içinde. Şonu dinlemäne bar ýany ekenler Nuri. Şondan onda ýanyna çagyryp ol öz Atabaýyň ugrundan aýdan soň sen sesiň akşyň sesine gabat gelýär. Sen akşyň ýolundan aýtdy, mantofonna dinledip diýe, şoň aýdymlaryny aýtdyryp şeýdip ýanym bilen diýär, aparady kömekleşýär diýär ilki wada diýär. Soňra her toýda bir aýdym aýtdyrdym, kaýdym aýtdyrdym, şeýdip ugrukdyryp ýöne. Ýalňyşmasam öz nur neresen ödüm men ilkinji şu sunnat ýoluna ugrukdyran halipam şu Miraly Hojamaga diýipdi. Didar Muhammed, Hedret Muhammed, Nur Muhammed halipa hakkında şu ýandyma gepleşipdi. Eger mümkin bolsa kakanyň aýdymlaryndan birini iki bolup gedekleşip aýtsaňar. Muhramana medet beren inen ya Hedret alıdır. Aslam üçün din kılıcın, İslam üçün din kılıcın. Çalın ya Hedret alıdır, çalın ya Hedret alıdır. Aslam üçün din kılıcın, İslam üçün din kılıcın. Çalın ya Hedret alıdır, çalın ya Hedret alıdır. Bahar gelip yapınsa mahmal, aşka düştü bu niçik ahval. Toy akşamsi kuyunun ovurdap yağış yağyar, damşası şavarda şol pursatdır ediseyvinin adi. Aşkadi tutaştı kalbimın yadi, cadı gözlerim ekimi alli, zühre canım, zühre canım. 2000-nji ýylda näme bir Halipa Nur Muhammed Meredov bilen bir şeýle ýatdamalar boldy. Men birinji gezek toýa çykdym 2000-nji ýylda. Ýadyma şunu öýdä Thomas aýdy. Köşe Owasynyň aýtdy Nur Muhammed Meredov şoň ýanyna baryp, "Ewat näme? Ýa-da başlany wagtlamyz." Bir iki tane aýdma barly ýatdy. Birinji gezek şu Halipa Nur Muhammed Meredowyň ýanyna bardym. Onu ol täsir gallardy Halipa adam şeýle bir kiçik owundy. O adamçylar şeýle gowdy. Sonuwatom onunam o diýen ýaly sonuwaty ona halkynyň ödüm bilýär. Ödümem söýüp dinleýän aýdymçy Nur Muhammed Meredov. Näme ýatan ýer ýatyp bolsun. Kim aglap aktyrdy gözünden hünji.
Kim seni döretti beyle anancı, senem durmuş bilin oynan oyunçu, örtünüp canımı yakan ay cerin. Ay cerin, ay cerin, ay cerin, ay cerin. Käbir adam bolýa, şo barada mesela üçin şoň bir beginen uny ýa-da şoň aramyzda ýok güni bir zat diýmeli bolanda şol adamy diňe jaýjynyt bolsun ýa o adamdy diýmek bilen söz gutarlýar. Käbir adam bolýa şo wagtda näçe diýdiň diýip oturmaly. Şeýle sungat ustatlarynyň biri Halipa Nurmuhammed Meredow. Umuman Nurmuhammed Meredow barada aýdylan ýene bir zat men haýran galandım. Oğlumun bir yaşına bir kiçirek rolü getdim. Meňdejek boldy. Şol rolü gedimizde Meren Halipa ýadyna düşýän bolsa, şonu Hacı Ýazma Mehmet wagtda, Adat Döwmez wagtda, Hemra Recep wagtda, Meren Halipa öz wagtda, Özüm wagtda, Murat Mowlaýew, Nurişki wagtda, Aman Kadir wagtda, Atabay wagtda, Ballyk Hajak, hemme wagtda aýdylanyny tomoşaça gyrgyn garşy stadiona haçan Nurmuhammed Meredow wagtda aýdylanyny bir agazdan hemmesi el çapdy. Halipa ýatan ýerýatdy, jaýjynyt, on ruhşat bolsun. Halipa barada elbette aýtsam men ýekaja tapar kiçijik wagtym Neftdagy owamyda gelenine şonu men daşdan görüpdim. Ýöne diňe aýdymlaryny dinleýädik, kasetatyny alýadyk. Laytada 23-nji albomy has gowdy. Umuman olar ýaly insanlar biziň aramyzda entek gerekdi. Ýöne olaryň ady, o adasy hiç gaçanam öçmez. Olaryň aýdymlary biziň kalbymyzda baqy ýaşar. Bilmedin sen ilki başta, söýdüm seni güleligim. Doşupdyk biz juwan ýaşda, söýdüm seni güleligim, güleligim. Ram tam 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 tam. Güleligim, güleligim, söýdüm seni güleligim, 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 söýdüm seni güleligim. Toyda toy wagty binç galmasa ýene toýa mella akşam. Günne toyda. Günne toy. Awa. Bir günden din zalan wagty ýokda onu. Aha. Bir Uraza aýyna. Awa. Bir ay boş durardy. Boş wagtdan giderdi, gezmene, aýranyp geler. Taşy 100 diýer, 360 diýer gider. Aş aýdym pirdik gider. Aýlany çykyp geler. Ziyaretlerle bolýan ekenne. Ziyaret köp Aýdym bilýän. benim mar berip gelçek diýip gider geler. Taşam ýanylar gardaşyny. Kisi bileçe gider geler. Ahir öde her gedek toy gutlaryny Allah jan diýip iki sözüni bilen Allah jan diýip ýüregi imanly da. Şunu kapıdan çıkanmış bir doğanı okardı. Men dol bilem oklu doğanı. Okardı ondan şeydik ene. Vurlum men gittim ondan sağ olun diye çıkarıyorlar. Gelir anardan gelir. Kevem der kucaklar girer. Ben yattım çıkarır yerler. Arzum asfağıma yettim, Rabbimin izi banda. Yine bir aýratyn bellemeli zat, olam bolsa 90-njy ýyllarda halk arasyna, aýratynna, ýaşlaryň arasyna yaramaz ziýanly enlikleriň ýoň bolanlygy. Şol näge han sebäpli ençeme maşgalalar ýykyldy, ençeme adamlar, ýaşlar öz saglyklaryny ýitirdiler. Şeýlekem şol döwürler toýlarda aýdymçylara, sadanlara adar vermegi, olara näle bolsa bir azgysyzlyk etmegi öýlerini derece hataplayan adamlar bolýardy. Gayratymy silak gelen o men size. Aşgabatly şak silak gelen ojum. Itin muhtyna gelen özmüm. Getmäň, seni aýtdyryn. Seni aýtdyrmam, çağırmam meni o. Ýöne Hudaýa şükür häzir döwrümiz gowy. 2007-nji ýylda ziýanly enliklere garşy görüşmek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan oglarynyň birine urildi. Şoň netijesinde de häzir ziýanly enlikler dol aradan aýrylyp, ýaşlar sagdyn durmuş ýölergetine eýerip başladylar. Bir gün öýde ýatyryn bolyn,
bir aşakda gıygıryalar deyip öýdäki meni tudurdy. Hani menem apişkeden seretdim, aşak seretsem Nurcan Halipa hani mekanyň oýnyrdy, şuýda mekan ýaşaýar deyip Fahir gelipdi, şoň Didarjanyň dowlan güni bolmaly ogly. Şoň dowlan günde çağırmana gelipdi. Menem öýe gal Halipa aşakda durma gelip öýe sallyk. Öýe girip bile çay içdik. Ertirli edindik. Şonda menem toy aýdypdym, inimiň toyuna çağırıpdym. Şo 2010-njy ýylda. Öňrägine hem aýdypdym toya. Onuň Pahir şoň ýaly pamitsem güýçlü da. Bir ýat keşi güýçlü. Toya varıpdyr, biz bilemiz. Ama toya, gülýar toy dowam edip dur bolýyn. Adamlar gıýgyryp, ılgap, daşaryk çykdylar. Näme diýip görsek, Nurcan gelipdir, Nuru geldi, Nur Muhammed Meredov geldi. O wasa karçaga. Bunun şoňa barypdyr. Pahir şol adamyň göwüni üçin her kiçi bile kiçi, uly bile uly ýal adamyň göwüni tapýady. Halipa barada aýtsak, ýene de kän zatlar bar. Halipaň yüreğimizde goýup giden gowy sözleri we aýdymlary we özüni alyp barşy adam kärçiligi. Ene şu täze albomum çykardym. Bu albomda da Nurjanyň Hurma diýen aýdymny ýerine ýetirdim. Bir özümçe men Halipajanyň kiçilikden gowurýan aýdymlaryny, disklaryny, kasetalaryny, öňler kasetalaryny gujoklap ýatýardym dogruda da aýtsam. Halipaň näçe aýdym maşol edil bar aýdym niýseme yalan sorun edil 190% aýdymlaryny ýatdan bilýän Halipa. Aýdadım hurma gönlüme edidim deme Karıştırıp beni koyma Süyerim seni kurma Hayran bonuşyma hayran bırkıyma On şeyle var hit bolan aýdymlaryň sany sajagy ýok. Şu aýdymyň 190% hit boldy. Sebebi 7-den 70 ýaşa çenli dinleýärdiler, gowurýardylar, sileýärdiler, hormat goýardylar. Ençeme toýlara gitdi, ençeme toýlarda bile de toýlar sowmak nesip etdi maňa Nurjan bilen. Näçe ýyl bile toýa gitdik, bile duz çörek ýedik. Halipajan. Yatan ýeriň ýagty bolsun, jaýyň jennetden bolsun. Halipajanyň özüne vermedik ömür Didarjana, Hidretjana, bala çağalaryna verilsin. В этом году 10 лет, как не стало популярнейшего туркменского эстрадного певца Нурмухамеда Мередова. Нуры был легендарным певцом. Об этом свидетельствует тот факт, что сегодня можно даже услышать его песни, его голос откуда угодно. Из машин, из кафе-баров, из ресторанов. Песни можно услышать от других исполнителей. Молодое поколение, например, делает новые аранжировки, новые ремиксы, привнося этим самым новый саунд, новое звучание. Но факт в том, что песни живут. Это главное. Не каждому певцу, я думаю, дано оставить после себя такое творческое наследие. Нуры обладал уникальным тембром голоса. Очень звонкий, ясный голос, который можно было узнать из тысячи. Реально из тысячи можно было узнать его голос. Мне было 14 лет, 13, 93, 92 год, когда его песни были очень модными. И Гульбахар, и Гулялегам, и очень много. Список длинный. И когда просто где-то в соседнем доме это играло, это было всегда узнаваемо. Все, это поэт Нурмухамед Мередов. Да, жалко, конечно, что пожил очень мало. Мог бы еще больше оставить после себя песен. Но на все, как говорится, воля Всевышнего. Нам остается сказать спасибо за песни, Нуры, Царство Небесное, пусть земля будет пухом. Спасибо. Neşgun Halipamın Nur Muhammed Meredov farda bir söz açanda bir diýseň bir üýtgeşik oglanyna wada bir diýseň bir sadadan sypaý adamçylygy watda şu toy diýip gelenlerine de iste garyp adam gelsin
baý adam geldi. Hemmesini razy edip bir üýtgeşik narh goýman şeýle bir halkyň söýgüsini gazanyp halka bir ýüregindäki ähli mehr muhabbetini berip aýdartda aýdymlar. Nähili aýdym çykarsa da hemme şu zapisini 14 aýdym bolsa da şonu hemme kişi gaýtalap bereni diýetde. Oňal albom çykaraýma gatkyna. Bidem şonu görüp bir aýdym zada ymtyrmamyza ullukan sebäp bolan adamlaryň birde. Şakak nirde aýtsa şo gidip dinläp başga o da aýtsa da gidip dinläp. Halipan birinji gerek bir oglanlar var şulam aýdym aýdyp 2000-nji ýylda birinji gerek ýanyna çykyp aýdym aýdyp gördüm da bir aýdym kaýdym toýuň soňuna çen garaşýardyk da. Häzir bizde de bir aýdym aýtdyrmadym, mukabedem aýdym hoşçaň. Ýa-ni toýda, weçirlerde onnamyny bir mektep weçirde de bir kaýdym aýdyp başlandy öwrüm da 2000-nji ýyllaryň başynda. 2000-nji ýyllarda ýamyr oglanlar ýyňlap toýa gidip başladyk da ýuwaşykdan şo Halipaň aýdymlaryny aýdyp Halipa täzäp çykardy, şonu alyp gelip giýjesi we ýatman deptere ýazyp aýdymlaryny öwrenip şu taýmegdi hem aýdyp oglanlar bilen maslahat edip şeýdip. Onuň Halipaň özüň orşamyzda bir duşan ýerimizde aýdym aýdýar sonra ýadylar da oglan bir zat boljakmy aýdyp. Ýa bundan 2 adam bolar diýetdi. Aşk sevdasynyň ýalanlygyny men seni gyz bildim. Ken garaşdym gelersiň diýip ýürekden söýenim. Bezenip beslenip çyksyň men gaşymda gülerdim. Her bakışta yürek bağrım o da sen koyardın. Gelmedim, gelmedim, pek sevimi bilmedim. Nur Muhammed Meredif hakyna ýatlama filmi taýýarlamakçydygymy da aýdyp, o hakyndaky ýaxşy ýatlamalaryny biziň bilen paýlaşmagy haýyş edip, Halipaň şägirdlerine, kärdeşlerine, sadanlara ýol tutdyk. Olaryň köpüsi çakylygy uly höwes bilen kabul etdiler hemde ýakymly ýatlamalaryny biziň bilen paýlaşdylar. Olaň janlar ta bolsun, sunugat äleminden mundan beýlegem uly sünnükler hemralary bolsun. Emma aýdymsat älemine başlanyň Nur Muhammed Meredowy özüne halipa tutunup, onuň ajaýyp aýdymlary bilen adalan käbir aýdymçylar bolsa, ýazga gelmekden käbir sebäpleri görä boyun togladylar. Olaňam janlar ta bolsun. Kur'an Cemallayda oğlu ýyllaryň aktyk çowuklaryň arasynda başyňy dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Allah ýol berse, Nur Muhammed Çanyň şu mehriban perdentleriniň, ýani siziň öz aktyklaryňyň üstünligine bundan beýle bolmak nesip etsin. Janyňyz sag bolsun. Hacıdaýda ömrüňiz uzak bolan badakly gurulmagy üçin janyňyz sag bolsun, köp sag bolsun aýdýas. Didar Muhammed, Pedret Muhammed sizi de kakanyňyň şu goýup giden beýik awraýyny münasip dowam etdirmegi. Onun ajaýyp aýdymlaryny täzeden owad bilen halka ýetirip awraýyny awraý goşmagy tüýsükden arzu edýär. Janyňyz sag bolsun, öýüňiz dawadan bolsun. Şu ýatlama filmi taýýarlamaga işen gatnaşan meşhur Akkepler video studiýasyna studiýaň ýolbaşçy Hacı Nurberdiýew, studiýaň baş rejissöri Nur Melaýew, baş operatory Aşyr Mirrükow öz adamdan hemde Nur Muhammed Halipaň maşgala agdalarynyň adyndan köp sag bolsun aýdýan işiňiz rowaç bolsun. Kerim ağaň şeýle tetirler tere gelýär. Olar dirim ahalyny ýanyna da gelmedik. Ursogyna ne harasat, ne dert baryn bilmedik. Gamlananna gamlanmadyk, gülenanna gülmedik. Inni bolsa olar hakda tarif aýdyp ýarşýar. Inni kimin tarifini ýetirmäge garaşýar bilmedik.